Oglan uşagyny äpberip, bir ýurtlara gaşyn çykyp gitýär. Ýüreginde bir agram bar. Beýle baran ýerinde bir gowy iş tapylarmy, tapylmazmy? Oglan uşagyny içerisini, aýal dogany, ene-atasyny goýup barýar. Baran ýerinde iş tapylsa-da şoňa altyn tapan ýanak hoş. Indi zähmet çekip işlemeli, horlanmaly-ha. Oňam beýle kada oglan guşagyndan bir daşlyk ýüregine bir tir çekdirýä, ýüregine bir hat çekdirip zol agram düşýä. Eý jemagat kyýamat dereje gaýgy diýýärler şuň adyna. Musulmanyň gaýgysy bolar diýýärler şo. Hudaýyň ýanynda boş gitýärmi kadyýamatylla. Meň sesim eşder şu işläp duran oglanlar bir topar kargada, karhanalarda, öz ýurdumyzda we haryçda üýşüp diňleýärler diýýär şu mübärek tefsiri. Din tarapdan Allah üçin aýtýan şu işläp berenlere tamam gezip ýörüşleri Allaň ýanynda ybadat hesap bolýada. Näme diýip dert çekýär? Ertir.